Täjikistanyň Hatlon vilayatynyň Dusti etrabynyň Gardi Gulmurod adly bileleşiginde nar östürüp ýetişdirýänleriň köpüsi etniki türkmenler. Bagwan İmam Nadar Hudaýberdiýew hasylynyň bollugundan hoşal ýöne ol naryň bahasy ýokurlanmasa girdeji görmejekdigini aýdýar. Ana. Ana jillik bolas. Nar ýetişdirmek gaty gymmat we kyn iş. Bagwan Bayram Esenmurat şu ýyl 8 tonna nar ýetişdiripdir. Hawa nar östürüp ýetişdirmek üçin köp çykda jedilýär. Bir halta dökün 800 somony. 1 hektar bagyň kärennesiniň bahasy 25.000 somony. Bu ýyl men 8 tonna nar ýetişdirdim. Hatlon sebitiniň Dusti etrabynyň çäginde 200 hektardan gowrak nar bagy bar. Olaryň hasyly yerli bazarlarda hem satylýar we beýleki ýurtlara eksport edilýär. Wagş jülgösüniň bazarlarynda 1 kilogram naryň bahasy 10 somony ýagny 1 Amerikan dollaryna ýetýär. Ogulbaht Ergaşowanyň hem narly bagy bar, emma ol hasyly ýygnap kışda has ýokary bahadan satmagy taýinlanýar. Ogulbaht nary häzirki bahadan satsa girdeji gazanmajagyny aýdýar. Bu biziň ýygnan hasylymyz. 4-5 günden ikinji hasyly ýygnarys. Maşgala başı 75 ýaşly Ogulbaht daýda Türkmenistandan Täjikistana 2000-nji ýylda göçüp bardy. Ol öz ata-babalarynyň Täjikistanda ýaşanlygyny, emma Türkmenistanda ýakynlarynyň en çemetiniň bardygyny görüňberdi. Türkmenistanda 2 oglum bar, hiç tabarlarım var. Yaxşı ýaşaýdylar, hemmedem oňat. Ogulbaht daýda ýollaryň indi açylandygyny, Türkmenistandan adamlaryň gelip başlandygyny aýdyp, özleriniň de indi baryp gaýtmagyna umyt baglady. Häzir ýol açyldy, o ýangadan gelýärler. Bizlerem soň giderdi inşallah. Balalarym bar, Hudaýa şükür, kelinlerim bar. 4 ogul, 4 kelin. Aktıklarım var, nevere, çemere, Hudaýa şükür. Yaxşı emedem oňat. Özleri işleýdi, mana rafiýady işliýorlar. Maşgalanyň beýleki agdalary hem gazanç edýärler. Şol sanda tikinçilik bilen meşgullanýarlar. Ýaş gelin türkmen, özbek we täjik milli köýneklerini tikýär we hyrydaryň köpdigini aýdýar. Zakazka yetişbilseň. Hem bu yakası kıyın. Yolumuz 1 saatte tiksen bolýar. 2 saat çağan var. Bir oğul bir kızım. O benim kaynım şular. Altıncı klasda okuyan Ayzada öýünde türkmençe gürleýär, mektepde täjik dilinde okuýar. Bolýar. Vatanyman, jonyman, nurty çaşmanyman, ogoşy dilrabo. 11-nji klasda okuyan oğul Sara milli türkmen aýdymyny ýerine ýetirýär. Dusti etrafında adından 2 owanyň ýaşaýjylarynyň tas ähleti türkmenler, yerli ýaşaýjylar kadaly ýaşaýanlygyny, uly bir kynçylygynyň ýokdugyny aýdýarlar. Şeýle de bolsa problemalar bar. Täjikistanly türkmenleriň Türkmenistana baryp gelmek mümkinçiligi koronavirus pandemiýasy döwründe ketilipdi. Gatnawyň indi dikelip başlamagyna yerli ýaşaýjylar diýsen begenýärler. Mana ýollar ýakyndan açyldy. Indi mana bir kineme gelýär, näsip bolsa ýene de studentler gitýär. Bizleriň özlerimiz studentlerimiz gidip Türkmenistanda okuýar. Türkmenistanda daýymyz bar. Garyndaşlarymyz, ýarym garyndaşlarymyz Türkmenistanda. Alokka bar gelýär. Mana ýollarym da açyldy, gidip gelip durlar. Täjikistan bilen Türkmenistanyň arasyndaky ýollar ýakynda açylyp başlandy. Emma Täjikistanly türkmenleriň Türkmenistana baryp gaýtmagy üçin wiza talap edilýär. Jamoat